ata-babalarymyz aw edip, miwe toplap, ekin ekip günni görüpdirler. Olarda her owada 5-10 öýlü hojalyk bolupdyr. Ýöne häzirki wagt bizde her owada iň az 200-500 hojalyk bar. Diýmek tebigat bizi ekläp bilenok. Biz başga döwletler bilen töwda etmeli bolýar. Şolardan haryt alyp, haryt satmaly bolýar. Özümize gerek önümleri şolardan satyn almaly bolýar. Onuň üçin bize dollar gerek. Meselen bizde iň köp zat gaz. Gazy satýas we dollar alýas. Dollary nahar ýagy bar, bizde önüne o. Şo nahar ýagyny almak üçin berýär. Ya kartoşka bizde kän ýok. Şonu almak üçin berýär dollary. Biziň durmuşymyzda dollarsyz gün görmek mümkin däl. Biziň halkymyzy häzirki tebigatymyz ekläp bilenok. Kim boli tebigatymyzy gorap, ekin ekip saklajak adamlarym Türkiýede. Daýhanlarymyz Türkiýede işläp ýaşap ýör. Ýurtda gün görüp bilmän. Şonuň üçin hem hasam biziň tebigatymyz ölü gidip otýar, ýok bolup gidip otýar, gura gidip otýar. Türkmenistan gurakluk, Türkmenistanyň 80% çöl. Şonuň üçin birazjyk aklyňyzy işlediň. Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltjek bolsaň şo ýerde işlemeli, ýaşamaly, şo ýerde gün görmeli. Hem tebigaty gorap saklamaly. Sag bolun.